Salam meni hormatly adamlar. Garaşsal baýgy bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanulgy arkaly ministrler kabinetiniň mejlisine geçirdi. Mejlisiň dowamyny döwlet durmuşyna degişli wajyp meseleler hemem milli iqtisadiyetimiziň binýatlyk puwdoklarynyň mundan beýlegim ösdürülmegine gönükdirlen resmi namalaryň taslamalaryna garaldy. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary. Biz şu ministrler kabinetiniň sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisde resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereder we käbir soraglar hem aralyp maslahatlaşar. Hormat prezidentime de sany ulgam arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň wekiliýetiniň Gazaqstan Respublikasynyň Almaty şäherine bolan gulluk iş saparynyň netijeleri barada maglumat berdi. Şu ýylyň 28-29 martynda ýurdumyzyň wekiliýeti Gazaqstan Respublikasynyň Almaty şäherine gulluk iş saparyna bolup, garaşly döwletleriň arkalyşygyna gatnaşy döwletleriň parlamentary assembleýasynyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilen dawraly mejlisi hem de onuň çäklerine guralan dürli çäreleri we duşuklary gatnaşdy. Dawraly mejlisiň gün tertibine laýyklykda assembleýanyň şu geçen döwürde ýerine getirilen işleriň netijelerini başlarylan çykyşlar boldy. Garaşly döwletleriň arkalyşygynyň parlamentary assembleýasynyň başlygy Matviyenko assembleýanyň adyndan hormatly prezidentimize prezident saýlawlaryna gadanan anamly ýeňşi münasibetli tüýsürekden gutlawlaryny beýan etdi. Almaty şäherine bolan iş saparynyň şäherlerinde Türkmenistanyň wekiliýetiniň Gazaqstan Respublikasynyň prezidentiniň senatynyň başlygy bilen bolan duşugyny iki ýurdun arasynda diýip bolan dostluk we hoşnýetli gatnaşyklaryň möhüm bölegi bolan parlamentary hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde ösdürmegiň meseleleri ara alyp maslahatlaşyly. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda demokratik ýörelgeleri mundan meýlekde çuňlaşdyrmakda we bu wagtda Türkmenistanyň eýilýän ornuny berkitmekde hem de onuň halkara giňişligine öňe sürýän başlangyçlaryny ilerletmekde parlamentary hyzmatdaşlygynyň ähmiýetlidigini bellädi. Döwlet başçylarymyz kanun çykarjylyk ulgamyny tezribe alşylmagyny şertlendirýän halkara jemgyýetçiligini Türkmenistanyň demokratik hukuk döwleti hökümine özüş ýoluna toplan taryhy tezribesi we häzirki döwürde ýeten derejesi bilen tanıştyrýan parlamentary gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösdürmegiň zerurdygyna üns çekdi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedowa söz berdi. Vice-premier gözegçilik edýän düzümlerini alınıp balyan işlerin ýagdaýy, şeýlik hem döwlet başçylarymyzyň tarçygyna laýyklykda puwdoklaryň duranyş idaralary hem de vilayet häkimlikleri boýunça döwlet ýetişliginiň näki desgalary we äsejikli ýugda we gadna bir ýat arkaly hususlaşdyrmak, orta we kiçik telekeçiligi ösdürmek boýunça fiýataty üstünlikli durmuşa geçirmek we döwlet emlägini durandyrmagyň netijelegini ýokalanmak ugruna ýerine ýetirilýän işler barada hasabat berdi. Şunun bilen baglanykda Mali we Iqtisadiýet ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň ministrlikleri, puwdoklaryň duranyş idaralary, vilayetleriň häkimlikleri bilen birlikde döwletiň garamagyndan aýyrmak hem de hususlaşdyrmak üçin kärhanlar we desgalar boýunça seljermeleriň geçirilenini aýdyldy. Geçirilen işleriň netijelerine laýyklykda bir näçe desgany beýäsejikli sewda arkaly hususlaşdyrmak teklip edilýär. Bu teklipleri Mali we Iqtisadiýet ministrliginiň ýanynaky puwdogara merkez toparynyň mejlislerine belirlenen tertipde seredildi. Hem de desgalary beýatejikli sewda arkaly hususlaşdyrmak we döwlet idarasyna degişli paýnamany bolsa gadna birjasynyň üstü bilen ýerlemegiň maksady laýyk boljakdygy bellenildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, tapgyrlygyň esasy baýdar gatnaşyklaryna geçmek, hojalygy durandyrmagyň netijeli usullaryny ornaşdyrmak we desgalary hususlaşdyrmak meselelerining milli iqtisadiýetimiziň ýöňünde durýan esasy wezipelerdigine üns çekdi. Döwlet başçylarymyz hödönüniň teklibi makullap, bu ýurda gözeň tutulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek üçin mundan meýlekde toplumlaryň çäreleri amala aşyrmak babatda vice-premiere anyk taşyklar berdi. Şeýlik hem döwlet ýetişliginiň näki desgalary hususlaşdyrmak we paýdalar jemgyýetine öwürmek boýunça meýilleşdirilen işleriň öz wagtyna ýerine getirişini bir gözegçiligi ýola goýmagyň zerurdygy bellenildi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Türkmenistanyň ýetgat puwdogyny daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek boýunça halkara forumynyň netijeleri barada hasabat berdi. Ýurdumyzda durnukly ykdysady we syýasy ýagdaýyň hem de degişli kanunçylyk binýadynyň Türkmenistanyň daşary ýurt maýydarlary üçin özüne çekijiliginiň artýanlygynyň esas şertleriniň biridigi bellenildi.
Foruma gatnaşçylar ýurdumyzyň neft gaz pudugyna gazanlan üstünlikler, ony mundan meýlekde ösdürmegiň meýilnamlary bilen tanışdyrly. Çykyşlar Hadar deňdiňiň türkmen bölegini özleşdirmek, türkmen TV gadynyň iýerilmegini diversifikatsiýalaşdyrmak hemde energiýa terişlerini we gaz kimi ölümlerini halkara bazarlaryna çykarmagyň ygtybarly we durnukly ulgamly döretmek, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirsini gurmagyň taslamasy ýaly meselelere başlandy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, milli ykdysadymyzyň esasy puduklarynyň biri bolan ýalňyz energetika toplamyny ösdürmek üçin ýurdumyzda giňerimli taslamalaryň amala aşyrylýanyny, pudugyň öýrümçi kuwatyny hassa artdyrmak boýunça ýerü şertleriň düredilýänini bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz tebigy terişleri özleşdirmekde, Türkmenistanyň olary erejeli ulanmak, daş gurşugy goramak babatda alada etmek, tebit-temde äklimi derejede energetika hukuklygyny üçin etmek meseleleri boýunça möhüm halkara başlangyçlaryny durmuşa geçirmek babatda görelli görkezýänligini kanagatlanma bilen bellädi. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň energiýa terişlerini köp meçörde iýerýän döwlet hökümine dünýäniň energetika bazaryna eýleýän orny berkidýänligine üns çekip, Türkmenistanyň ýalňyz energetika toplamyna daşary ýurt maýalaryny işiň çekmek boýunça işleri dowam etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew ýurdumyzyň ministrliklerine, puduklaryň dolanyş idaralaryna, häkimliklerine hemde olaryň garamagyndaky idara kärhanlara gurulşyk we öýrümçük maksatlar üçin ýer böýleklerini bölüp bermek boýunça taýýarlanan teklipler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiň garamagyna döwlet maksatnamalaryna gözeňletilen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen ministrliklere, puduklaryň dolanyş idaralaryna, häkimliklere hemde olaryň garamagyndaky idara kärhanlara gurulşyk hemde öýrümçük maksatlar üçin jemi 10.545 122 hektar yer böýleklerini hemýeşelik we wagtlaryň peýdalanmaga bermek boýunça işlenip taýýarlanan teklipler edildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzyň ykdysady ösüşine o wetenagat toplamyna möhüm ornuň degişdigini bellädi. Hemde o wagtjygyna gollap bermegiň ugurlaryny iýlikleri kämilleşdirmegiň we giňeltmegiň ekrançylygy, mallarçylygy iýlikleri ösdürmek boýunça taslamalary üstünlikli durmuşa geçirmegiň hemde bu gurda iş alyp barýan telekeçlere gollap bermegiň wajypdygyna üns çekdi. Umuman bir işler adı hukuklygynyň berkidilmegini, ýurdumyzyň eksport kuwatynyň puturandyrylmagyny, daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň onu tutýan öýrümçiň ösdürilmegini üpçün etmeliler. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz owagy jogyndaky özgertmeleri işeňleşdirmegiň, hojurgy dolandyrmagyň täze, netijeli usullaryny ornaşdyrmagyň, telekeçilik başlangyçlaryny höwüslendirmegiň zerurdygyny belläp, hödürlenen teklipleri makullady we bu urda alınıp barýan işleri toplamlaryň esasy dowam etmek boýunça vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow ýurdumyzyň çägine gurulşyk öýrümçiliginiň görnüşlerini artdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Ýazyrky döwürde tany ykdysadyety, tany tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäsejige okuyuply, eksport niýetlenilen we importyň orny tutýan öýrümçilikleri çart tepkinlerde ösdürmek meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Ýylaty aýratyna ýurdumyzyň alyssaky tebitlerine ýaşaýan adamlary işlerini üpçün etmek maksady bilen orta we kiçik telekeçiligi ösdürmek, jemi içerki önümiň meçörüni artdyrmak, döwlet hususiýetçilik gatnaşyklaryny hasy ösdürmek, maýy goýum tiýadatyny durmuşa geçirmek, şeýillikde milli ykdysadymizi depkinli ösdürmek boýunça tenagat we gurulşyk öýrümçiligi ministrligi tarapyndan degişi işler alınıp barylýar. Vice-premier hormatly prezidentimiň garamagyna Lewap vilayatynyň Köýtünnagy etrawyna ýyllyk kuwatlylygy 50.000 tonna kalsit öndürýän öýrümçik ýola goýmak baradaky teklip edildi. Bu öýrümçik ýurdumyzyň bazarlaryny yerli tebigy terişlerden öndürilen ýokary hilli gurulşyk terişleri bilen dolu üpçün etmäge hemde täze iş orunlarynyň döredilmegine ýardam eder. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, Türkmenistanyň ýurdumyzyň sarpejlerini daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan ýokary hilli öýrümler bilen dolu meçörde üpçün etmäge okuyuply, kuwatly gurulşyk senagatyny döretmegiň zerurdygyna aýratyn üns çekdi. Hormatly prezidentime de pudugyň kuwatyny iýlikderli puturandyrmagyň hemde ýurdumyzda we daşary ýurtlarda uly istek bildirilýän ýokary ýerli gurulşyk terişleriniň öýrümçigini artdyrmagyň wajypdygyny belläp, vice-premiere bu ýurda alınıp barýan işleri dowam etmek babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glyzow söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň tenagatçylar we telekeçe birleşmesiniň döredilmeginiň 14 ýyllyk münasibetli geçiriljek çäreleri görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda 12-13 aprelde terginiň geçirilmeginiň gözeňde tutulan gaýdyrly.
Şol sergide Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň dürli ulgamlarda işleýän agdalarynyň 200-den gowragy geçen döwürde gazanan üstünliklerini görkezler. Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň düredilen gününe gabatlanyp geçiriljek maslahatda Türkmen telekeçleriniň gazanan üstünlikleri we täze wezipeleri, hususan innowasion tehnologiýalary, sany ulgamlary ornaşdyrmak, Türkmenistany 2022-2050 ýyllarda durmuşyk ykdysadydan ösdürmegiň milli maksatnamasynda hususy ulgamy ösdürmek boýunça ýöňde goýulan wezipeler ara alınıp maslahatlaşlar. Vice-premier döwlet dostlaryndan garamagyna birleşmeniň döredilmeginiň 14 ýyllyk münasibetli geçiriljek çäreleriň iş meýilnamasynyň taslamasyny ödürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki wagtda ýurdumynyň iş öwürliginiň ykdysady kuwatynyň, onuň öýrençik serişlerini artdyrmagyň, innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmagyň hasabyna berkitilýänini bellädi. Döwlet dostlarymyz döwlete dahylsyz ulgamyň milli ykdysatymyzyň pudoklaryny döwre wagtlaşdyrmakda we diversifikasiýa ýol bilen ösdürmekde, ýokary hilli, bäsleşik okuyup bilenleriň öňürilýän möçelerini artdyrmakda we görnüşlerini geňeltmekde, Türkmenistanyna azyk bolşugyny üpçün etmekde hemde ýurdumyzyň eksport kuwatyny puturandyrmakda möhüm orny eýleýänini bellädi. Hormat prezidentimiz telekeçlerimiziň gadanýan üstünliklerini, Türkmen iş öwürliginiň maýa oýun kuwatyna, dünýäniň iş öwür toparlarynyň ünsini çekmegiň wajypdygyny bellädi. Nowatdaky gözden geçiriş gadanlaryň üstünlikleri görkezmek bilen çäklenmeýän, eýsem hyzywdy kärhanalaryň öňümlerini we hyzmatlaryny dünýä bazarlaryna ilerletmäge, ýurdumyzyň iş öwürligini, maýa goýmyşyny işeňleşdirmegiň möhüm urlaryny kesgitlemege ýardam edýän toplumlaryň çäre öwürmelleri. Hormat prezidentimiz telekeçleriň işini giňeltmek üçin uly mümkinçilikleriň döredilen ýagdaýyna ýurdumyzyň ykdysadynyň ýokary depkinlerden ösmegini üpçün etmek we onuň bazar gatnaşyklaryna geçmek üçin oňoýly şertleriň dörediljekdigini aýdyp, çäreleriň meýilnamasy makullady. Hemde Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň sergisini we maslahatyny ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek babatda vice-premier anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow aprel aýyna milli bayramçylyklar we şanly tenler münasibetli geçiriljek medeni şäherlere görülýän taýýarlyk işleri, şeýlekem medeni durmuş maksatly binalaryň açylmagy münasibetli guraljak dawarlar barada hatabat berdi. 2022-nji ýylyň halkyň arkadagy zamany silip alan edilmek münasibetli dürli maslahatlar, dürejlik duşuklary, şol sanyna online şäherleri hemde degişli wagt netihat duşuklar geçiriler. Bütün dünya sağlık günü münasibetli ýurdumyzda bir näçe sport we meden şäherlerine giň gerimberler. Ýurdumyzyň folklor toparlarynyň arasynda bir karar watanyň folklor süngaty bilen bäsejik geçirmek beýleşdirildi. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli bayramçyk şäherleri guralar. Ýurdumyzda bir näçe möhüm desgalaryň açyş dawarlary münasibetli medeni şäherler beýleşdirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda geçirilýän medeni köpçülikliň dawarlarda we halkara çärelerine milli sungatymyzyň köpüýüşkinliginiň, türkmen halkynyň baý medeni mirasynyň öz beýany tapmalydygyny we olaryň giňden wagt edilmeligini bellädi. Döwlet başlarymyz toý dawarlaryň ýurdumyzyň ösüşiniň esasy urlaryny açyp görkezmelidigini, jemgyýetimizde tagdyn durmuş ýerleriniň berkitilmegine, milli mirasymyzyň we halkymyzyň ruhy gymmatlyklarynyň möhüm bölegi bolan ýözbaşly köp asyrlyk dep desurlaryň many mazmunynyň beýan edilmegine gönükdirilmeligine ünsçekdi. Hormat prezidentime de paýtagtymyzda we ýurdumyzyň şäherlerinde owalaryna milli desurlarymyza laýyklykda halkymyzy täze ýeňişlere we beýik üstünlikleri uruklandyrýan köpçülikliň şäherleriň ýetigderli ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmeligini bellädi. Bu babatda vice-premier bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýluýew bütün dünya sağlyk günü münasibetli şu ýylyň 7-nji apreline Aşgabat şäherine geçirilmegi meýilleşdirilýän şäherlere taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Gakraman arkadagymyň başlangyjy bilen 3-nji iýunyň bütün dünya velosiped günü diýilip alan edilmegi hemde şu ýylyň 15-nji martynda ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji mejlisinde durnukly ösüşi gadanmak üçin köpçülikliň velosiped sürmegi jemgyçyk uluglaryna girizmek atly kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi ýurdumyzyň sport we beden terbiýe sagalyş gereketini ösdürmekde gadanýan üstünliklerini halkara birleşigi tarapyndan ýokary baha berilýändiginiň we ikrar edilýändiginiň aýdyn suwutnamasydyr. Velosiped binasyndan badyga alýan köpçülikliň velosiped ýürüýüşiň geçirijek ýolunyň ornuny medeniýet we sungat saatlarynyň aýdymsaz we tans toparlarynyň çykyşlary guralar. Şenem nasibetli sağlyk ýoluny köpçülikliň ýürüýüşi guramak hemde sağlygyň baş baýlygy mady bilen köpçülikliň beden terbiýe sport we sagdyn durmuş çärelerini ýarşlary hemde görkezme çykyşlary geçirmek gözüňde tutulýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp,
jemgyýetde tagdan durmuş ýölgesini hemde sportyň dürli görnüşlerini şol sanyna taglygy putulandyrmaga we ruh felentige ýardym edýän velosiped sportuny giňden wagt etmek boýunça geçirilýän işleriň wajypdygyny belledi. Velosiped sportu ekologiýa taýdan arasy bolmak bilen tutuş dünýäde aýratynda köpçülikden beden terbiýe tagaldyş hereketiniň ösdürmegine talanly goşan goşýan ýurdumyzda uly meşgullygy ewelýär. Döwlet başlarymyz adam hakynda galadany ileri turýan ugur hökümine kesýetlen durmuş ugurly döwlet siýasatynyň üstünlikli amala aşylmagy netijesinde Türkmenistanyň tagdyrlygyň we ruh felentiginiň ýurty hökümine giň meşgullygy eýe bolanyny belläp, bu ýurda mundan meýlekde giň gerimli işlere geçirip, meýleşdirilen ähli çäreleriň ýokary guramaçyk derejesini üpçül etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretary Amanow gözegçi edýän düzümlerini alınıp balyan işleriň ýagdaýy, çağırış boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby idaralarynyň harby gullukdan boşatmak hemde Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nowatdaky çağırış hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 24-nji martynda çykaran fermanyny ýerine getirmek boýunça amala aşylýan işler barada hatabat berdi. Bir resminamada belirlenen ähli işleri anyk we öz möhletini ýerine getirmek maksady bilen degişli düzümler tarapyndan dirwurt tagallar edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, oňun bir taraplyk paragatçylyk diýijilik, hoşnýetli goňçylyk we netijeli halkara hyzmatdaşyk gatnaşyklaryna esaslanýan we gorun şähetine bolan harby doktrinany üstünlikli durmuşa geçirýän Türkmenistanyň bir ýogra agrarlydygyny belledi. Harby düzümleriň ähli meýilnamalary belirlenen wagtyna ýerine getirişine ýygyderli gözegçiň ýola goýulmagynyň zerurdygyna üns berildi. Döwlet başlarymyz çağırış boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary ýurdumyzyň ýaragly güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby idaralarynyň harby gullukdan boşatmak meseleleri barada aýdyp, olary öýlerine uğratmak boýunça dagryly çäreleriň gurulmalygyny belledi. Şonda sevişiň we jemgyçilik insanperwerlik taýýarlyk işlerine has tapawutlanan harby gullukçylary höwetlendirmegiň wajypdygyny aýdyp, hormat prezidentimiz vice-premieri Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretaryna goşun düzümlerini we harby bölümlerde bir tertip düzüminiň saklanmagyna, watandaşlyk çäreleriniň geçirilmegine, gulluga çağırılan ýaş eskerleriň şöhratly pederlerimiziň watandaşlyk täplerine sevgisiniň artmagyna möhüm ähmiýet bermegi taşyrdy. Şunun bilen baglykda gulluga çağırmagyň ýarky mewsimini ýokary guramaçyk derejesine geçirmek möhüm talap hökümine kesýetlenildi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyýew ulag üstsaçyl geçirmek we logistika meseleleri boýunça Türkmen-Azerbaýjan birlikdäki toparynyň Türkmen bölегini döretmek we onuň düzümini tasdiklamak hakyna kararyň taslamasy barada hatabat berdi. Türkmenistanyň hökümeti bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasynda 2018-nji ýylyň 20-nji noýabrynda gol çekilen degişli topar döretmek hakynaky alalaşygy durmuşa geçirmegiň çäklerini bu toparyň Türkmen bölегiniň düzümini tasdiklamak hakyna teklip taýýarlandy. Bir resminama hormat prezidentimiziň garamagyna götürildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, häzirki döwürde Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasynda dost soňanlyk, hoşnýetli goňçylyk ýörelgelerine esaslanýan köp taraply gatnaşyklaryň üstünlikli ösdürilýänini aýtdy. Döwlet derejede geçirilen duşuklaryň hemde gepleşikleriň dowamyna gadamdan alaçyklar we öýdary gatnaşyklary ösdürmegiň geljekki meýilnamalary iki ýurduň arasynda siýasy, sowda-ykdysady hemde medeni hyzmatdaşlygyň täze derejeye çykmagyna ýardym berer diýip döwlet başlarymyz belledi. Şunun bilen baglykda ýygyderli geçirilýän duşuklary, şol sanyna ulag üstsaçyl we logistika meseleleri boýunça birlikdäki Türkmen-Azerbaýjan toparynyň çäklerini iki döwletiň ýyşur düzümleriniň wekilleriniň gatnaşyklaryna möhüm ähmiýet berilýär. Hormat prezidentimiz ýurtlarymyzy baglanşdyrýan ulag geçirgileriniň strategik ähmiýetiniň bardygyny, olaryň giňmeçerli birlikdäki düzümleýin taslamalary amala aşyrmakda aýratyn möhümdigini belledi. Döwlet başlarymyz üstsaçyl gatnaşyklary artdyrmak maksady bilen degişli çäreleriň görülmegiň wajypdygyny belläp, degişli resminama gol çekdi we ony Sanyl Gomarkaly agentligiň ýol başlygyny berip, bu wagtda birnäçe taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory hatabatyny dowam edip, Balkan vilayatynyň Türkmenmaş şäherine Ulag we Kommunikasiýa ulgamynyň işgalleri üçin 300 maşgalany ýetlenilen ýokary amatlygy bolan 4 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň 5-iniň gurulşygynyň meýilleşdirilenligi barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda Türkmenmaş şäherine Ulag kommunikasiýa toplamynyň işgalleri üçin ýaşaýyş jaý toplamynyň gurulşygy boýunça geçirilen bäsejigin jemleri seljerilip, anamly hyzmatdaşlar hojuluk jemgyýetiniň teklibiniň seçilip alınanlygy habar berildi.
Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, soňky ýyllarda tutuş ýurdumyzda bolşýaly Balkyn vilayatyny da tenagatlaşdyrmak, halkary ähmetli uluglugyny sadyşly ösürmek bilen baglanşykly düýpli özgörtmeleriň amala aşyrýanyny bellädi. Döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň şäherlerine we owalaryna halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini mundan meýlekde gowlandyrmagyň, ilatyň awadançyk derejesini ýoklandyrmagyň, milli maksatnamalaryň hemde bu ýurda amala aşyrýan strategiýanyň esasy wezipesini aýtdy. Hormat prezidentimiz gurulşyk işleriniň kiýiline hemde injenerçilik teň köpçünçiligine, binalaryň daşky we içki bedeglerine, olaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşyna möhüm üns berilmeliligine üns çekip, bu babatda agentligiň ýol başlygyna birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň mejlisine çağırılan Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň döwlet protokoly we halkara gatnaşyklar bölüminiň müdiri Muhammed Turdiýewa söz berdi. Muhammed Turdiýew 1-4 aprel aralygynda Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň ýurdumyzda boljak döwlet saparyna görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Ýokary derejedäki Türkmen-Hindi gepleşikleriniň netijeleri boýunça iki taraplaryň ýödary beýiklikli hyzmatdaşlygyň gadyraşdyrjy hukuk büniýadyny pugturandyrmaga, gatnaşyklaryň munun meýlekde giňeldenmek üçin ygtybarly esasyny üçin etmäge gönükdirilen resmi namlaryň toplumyna gol çekmek gözüňde tutulýar. Döwlet başçylygynyň garamagyna medeni şäherlerem öýt üçin alýan taparyň maksatnamasy güdürlenildi. Maksatnamada gözüňde tutulan şäherler belent mertebeli mehmana we wekiliýetiň agdalaryna Türkmen paýtagtynyň gözel ýerleri, mehriban halkymyzyň baý milli mirasyny tanışmaga mümkinçilik berer. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, beýtarap Türkmenistanyň durmuşy geçirýän, gazaklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň ähleti bilen netijeli gatnaşyklary pugturandyrmaga gönükdirilen daşary syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biriniň Aziýa tewtiniň ýurtlary şol sanyna Hindistan Respublikasy bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösürmek bilen baglydygyny bellädi. Döwlet başlarymyz Aşgabatda ýokary derejede meýilleşdirilen duşuň möhüm ähmeti eýdigini belläp, bu duşuň köp asyrlyk dostlugyň berk binýadyna hemde taryhy kökleri esaslanýan Türkmen-Hindi gatnaşyklarynyň okgunly ösürmegine ýardam etmäge gönükdirilenini aýtdy. Hormat prezidentimiz bu baradaky gurrumy dowam edip, ykdysady ulgamda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy işeňleşdirmek, töwda dolanşygynyň möçürlerini artdyrmak, geljeguli birlikdäki taslamalary amala aşyrmak üçin ýeger tuly kuwatyň bardygyny ölçekdi. Ýalňyz energetik ulgamy, tenagat, ulag we kommunikasiýalar, ýöňdebaş tehnologiýalar pugdaklaryna netijeli gatnaşyklar üçin giň mümkinçilikler bar. Gadymdan bäri Türkmen we Hindi halklaryny baglanşdyrýan hemde häzirki döwürde täze many-madmun bilen baýlaşdyrylan medeni ansanpyrwer gatnaşyklar döwlet taryh hyzmatdaşlygynyň möhüm böli bolup durýar. Türkmenistan we Hindistan Respublikasy köp taraply görnüşde awraly sebit we halkary guramalarynyň we düzümleriniň çäklerini de netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiz degişli ýol başlary Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň ýurdumyzda boljak döwlet saparyna ýokary guramaçyk derejesinde taýýarlyk görülmegini üpçül etmegi taşyrdy. Sanly ýol markaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, biz Ministrler Kabinetiniň mejlisinde birnäçe soraglara seretdik. Pudoklar ösürmäge gönükdirilen käbir resmi namalary kabul etdik. Şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň sanly ulga markaly mejlisini geçirip gutarýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, bir karar watanymyzyň gülläp ösme uğruna alp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeker resmi namaty bilen tanışadýas. Türkmenistanyň hökümeti bilen Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ulugy üsaşyr geçirmek, logistika meseleleri boýunça Türkmen Azerbaýjan birlikdäki toporny döretmek hakyndaky ýalaşygy durmuşa geçirmek hem iki ýurdun özara gatnaşyklaryny munun bilegem ösürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda ulugy üsaşyr geçirmek, logistika meseleleri boýunça Türkmen Azerbaýjan birlikdäki toporny Türkmen bölegi döredildi we oň düzümi tasdiklanyldy. Ene bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň dikkatine gelen habar bilen tanışadýas. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağırışynyň 17-nji maslahaty 2022-nji ýylyň 2 apreline saat 9:00 sanly ulgam arkaly geçirilir. Deputatlary belligi almak 2022-nji ýylyň 2 apreline saat 8:00 başlanar.
Türksoy Halkara Guramasyna agda döwletleriň medeniyet ministrleriniň hemişelik geňeşiniň nowatdan daşary mejlisine Fan Ulgamar Kale Türkmenistanyň medeniyet ministri gatnaşdy. Mejlisiň gün tertibine laýyklykda Türksoy Halkara Guramasyna agda döwletleriň medeniyet ulgamynyň ýol başlarynyň çykyşlary dinlenildi. Dostlukda arkadagy terdarymyzyň parasatly baştonlugyny Türkmenistan bilen Türksoy halkara guramasy bilen halkara medeni hyzmatdaşlygy puwtalandyrma uğruna giň möçerli işleň alınıp barylýanyny bellendi. Türksoy halkara guramasyny agda ýurtlar bilen dostlugyny gatnaşyklaryny ýygyderli kämilleşdirmek, ösdürmek Türkmenistanyň daşary siýasatyna aýratyn orny elýänligi bellendi. Türksoy'un baş sekretary Düsen Kasayinowyň ygtyýarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Türksoy'un baş sekretary wezipesine Türkiýe Döwletleriniň Guramasynyň baş sekretarynyň ornwasary Sultan Raýew teklip edildi hemişelik geňeşine gatnaşyjylaryň ähli tarapyndan gollandy. Mejlisiň dowamyny 2023-nji ýylda Azerbaýjan Respublikasynyň Şuşa şäheri Türk dünýäsiniň medeni paýtagty diýip elan edildi. Mundan başga-da Türksoy halkara guramasynyň iş meýilnamasy tasdiklandy hemde degişli resmi namalary gol çekildi. Hormatly prezidentimiziň özüniň taryhy çykyşyna aýratyn belleşi ýaly ýurdumyzda azyk howpsuzlygyny öpçün etmek örenmek diýilen beridir. Bäsli şokyply ekologiýa taýdan arasy ýokary hilli owo hojulyk önümlerini önürgen häzirki zamany önümçiliklerini döretmek döwlet siýasatynyň baş ugurlarynyň biri bolup durýar. Şo insan perwer maksatdan ugralyp zähmet çekýän Balkan welaýatynyň telekeçileri halkyň arkadagy zamanasy ýylyna öwä münasip işleri bitirýärler. Welaýatyň çägine hereket edýän döwre we piladışhanalarda telekeçiler tarapyndan alınıp barylýan maksat ugulny işlerim muňa doguluş haýatlygy diýär. Garaşsyz hemişelik beýtarap diýarymyzyň milli ykdysadyýatynyň esasy budaklarynyň biri bolan owa hujulyk ulgamyny täze galkynça edýän hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň elatyny ýokary hili we ekologiýa taýdan arasy azyk önümler bilen yktybarly üçin etmek barada görkezmelerinden uralyp däkme çekýän Balkan welaýatynyň kärneçleri, mülkdarlardyr, ýer eýleri, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ruhyna münasip işler bitirmek başarýarlar. Hormatly prezidentimiň taryhy çykyşyna belleşi ýaly daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň orny tutýan owa hujulyk önümlerini özümizde giňden önürip, olaryň daşary ýurtlara iberilýän meşgullerini artdyrmak barada tawşyrygy Balkan welaýatynyň etraplaryna öz münasip çyzgyny tapýar. Muňa sebäptiň serdar, magtumly bereket etraplarynaky, Balkanawat we Türkmenman şäherleriniň golaýynaky, Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşiginiň we partiýasynyň agdalary bolan telekeçileriň gurup işe girden ýyla çykanlaryna bitirilýän işlerem doluş haýatly edýär. Balkanly telekeçiler mes toprakly ýerlerde uran ýyla çykanlaryna bereketli saçaklarymyzyň höwerli nygmatlary saýlaýan gök we miwe önümleriniň durly görnüşlerini östirip ýeşdirmek kötesinden gelýärler. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna öz döwri we pilaşkanlarynyň gög önümleriň ýokary hili we bol hasylyny ýygnap, ony terligi bilen Gunwatar tewtiň etrap şäherleriniň hemde Erid watanymyzyň paýtagty Aşgabat şäheriniň sarpejlerini uradýarlar. Ýyla çykanlarda şu ýylyň maşynyň mer sarpejleri terligi bilen ýetirilen önümleriň möçberi gün saýyn artýar. Häzirki günlerde welaýatyň sowda bazarlaryna, dukanlaryna ýyla çykanlaryň önümleriniň ýylaty bolluk bilen ködürlenmegi göwnür galkynarýar. Ene toprağa görelili hyzmat edip, bol hasyl almak başarýan Balkanly telekeçiler halal zäkme çekmäge döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzyň telekeçileriniň önürgen ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy önümleri diňe bir içerki bazarlarymyzda däl eýsem daşary bazarlarda da islegli haritlara urilýär. Bu şeýledigine Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçileri birleşmesiniň agzasy bolan Mary welaýatynyň Mary etrawyna ýerleşýän maksat deri açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň önürgen durly görnüşli gön önümlerem şaýatlygy diýe bu kärhananyň işleri halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň häzirki günlerinde de täze önümler öndürmekde ahlasly zäkme çekýärler. Mary welaýatynyň Mary etrawyna ýerleşýän maksat deri açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň dowrwap kärhanasynyň telekeçileri ýurdumyzda kiçik hemde orta telekeçilik gollamakda berilýän kömek gollawlar arkaly ýeri we ownuk şaklamaalaryň derisini gaýtadan işläp, ondan ýokary hili taýýar gön önümini öndürmekde baý tejribe topladylar. Bu kärhanada öndürilýän gön önümleri ýokary hililik hemde berklik bilen tapawutlanýar. 1997-nji ýyldan bäri gön önümçiligini alyp barýan kärhanada Ýewropa döwletleriniň öňde barjy technologiýalar ornaşdyrylypdyr. Munyň öňde paýdarlar jemgyýetiniň telekeçilerine önümçiligi hasam giňeltmäge ýardam beripdir. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň ilkinji aýlaryny ýokary önümçilik görkezlerini wetsen telekeçileriň ahlas aladasy bilen bu ýerde her aýda 160 tonna deri gaýtadan işlenýär.
taýýarlanýan ýokary hili gön önümler bolsa, maksat deri paýdalar jemgyýetiniň paýdary bolan Rowşen ayakkaplar kärhanasy üçin çiğ mal bolup hyzmat edýär. Bolsa Rowşen ayakkaplar kärhanasyna ýokary hili ayakkaplar öndürmekligi şert döredýär. Önümçülüň giňeldilmegi bu ýerde ýaşlar üçin täze iş orlarynyň döremegine ýardam berýär. Kärhanada häzir iş hünärmendleriň 110-dan gowra däkme çekkä. Kärhanada göňüň dürli kalyňlykdaky, dürli reňkde görnüşleri öňürilip, müşterileriň ösen isleýlerini doly kanagatlandyrýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni öz önümçiligini barha giňeldiýän paýdalar jemgyýetiniň telekeçileri hatam tutan ýerde däkme çekkäler. Kärhananyň işçileri özlerini döwürwap däkme çekmeklerini döredilýän ekli mümkinçilikler üçin hormat prezidentine alkyş bildirýärler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini paýtatymyz Aşgabat şäherine şu gün 31 martda saat 20-den 1 aprelde saat 20-çini boljak hawa barada Türkmenistan Howamy Ulmutlugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balqan vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, buny ortagyna tardan tele sekundda 8-10 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 6-11 gradus gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, demnäzi güni ordan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 8-13 gradus gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Mara vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, demnäzi güni tardan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 7-10 gradus gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Liverpool vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, demnäzi güni tardan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 6-11 gradus gündüzüne 20-26 gradus maýly bolar. Da şu vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, buny ortagyna tardan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 5-10 gradus gündüzüne 18-23 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly hawa bolup, demnäzi güni ordan tele sekundda 7-9 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 10-12 gradus gündüzüne 20-22 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 1-ne magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar yaz faslyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazara alyp faslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 8 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtkeme bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hopsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz ýylan islenek faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özünini bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.